Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Şu at musulman doğanlar hicri aylardan Recep ayı başladı. Recep ayı barada käbir gurrunlar yayra diyalar. Şol gurrunların arasında doğrusan bar, doğru bolmayanan bar. Şu dersimizde şu barada käbir zatlar bellep geçelin. Birinci olan aytmalda hicri yıl hasabı boyunca 12 tane ay var. Şol 12 ayın 4 ayına haram aylar deyip aydılıyor. Olar Zulqa'da, Zulhicce vel Muharram ve Recep. Bu 4 aya musulman doğanlar haram aylar deyilmeginin sebebi bu ayların hormatı fiile ulu bolanlığı için bu aylarda sevişmek haram ediliptir. Şol sebepli hem bu 4 aya haram aylar deyip adlanırlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu aylar barada Sahih Bukhari ve Sahih Müslim hadis kitaplarına gelen hadisinde Es-senetu 12 şehran minha 4 hurum 3 mutawaliyatun Zulqa'da ve Zulhicce ve Muharram ve Recep mudar allazi beyne Cumada ve Şaban. Yıl 12 aydır. Olardan 4 tanesi haram aylardır. 3'ü iyiliğinedir. Zulqa'da, Zulhicce ve Muharram. 4'üncüsü olsa Cumada Sani ile Şaban'ın arasındaki Recep ayıdır diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ne mekan musulmanlar hicri yıl hasabının 12 ayından 4'üsünü haram aylar deyip aydılıyor. Ve olara ne için haram aylar deyildiğini hem ayttık. Başka bir bellemeler musulmanlar yerlerin içinde Mekke, Medine, aksayalı, faziletli, hormatlı, üstün yerlerin bolşuyalı musulman doğanlar vaatların içinde de faziletli, sogaplı, hormatlı günler, aylar, giyceler var. Misal için Ramazan ayı, Kadir giycesi, Cuma günü. Yine şol faziletli ve ahmiyetli ve sogaplı kadrini bilmeli aylarımızdan bir hem şu 4 tane haram ayın biri bolan şu Recep ayı. Şu vaxt başladık. Recep ayın başında biz. Şu haram aydan biri. Ve şu Recep ayının biz näme etmeli musulmanlar onlar kadrini bilmeli. Edilýän ki Mekke, Medine, aksayalı mukaddes yerleri gidemizde özümizden ähli üns berýäs, hereketlerimizden ähli üns berýäs. Beter dikkat edýäs, ýalňyş hereketler etmäliň diýip. Edil şonuň äl musulmanlar onlar şol ahmiyetli, faziletli aylara, günlere, giycelere giyremizde beter özümüze dikkatli olmalı. Näme üçin? Bu günlerde, bu aylarda edilecek sogaplar esse köp bolşýaly. Bu aylarda, bu giycelerde, bu günlerde bu ayların, günlerin, giycelerin fiile hormatyna garşy bir ters hereket etsek, günah iş etsek, günahsam agyr bolýar musulman dogunlar. Şonun için näme beter öz hereketimize bu aylarda dikkat etmeli. Ve umumunda 4 aylarının hem 4 san haram ayın hemmesinde ve hususan men şu wagt bosagasynda duran ayımız Recep ayı näme etmeli musulmanlar onlar köprek ýaşy amallar etmeli. Arttırmalı. 5 wagt namazdan daşgary goşmaça nefil namazlar 1-nji 4-nji günler agz beklemek, aýdan 3 gün agz beklemek ýaly umuman agz beklemegi köpeltmeli. Kur'an'ı köp okumaly, Allah Taala'ny zikir etmeli, sadaka vermeli, ýaşy amallarymyzy şul aýda köpeltmeli. Goýa Ramazan aýyny taýinlik hukmunda. Recep aýy, soňdan Şaban aýy gelýär, soňdan Ramazan aýy gelýär. Şu ornuşda musulman doganlar biz Recep aýynyň kadryny bilip köprek ýaşy amallar etmäge çalışmaly Recep aýyna. Gaflatda bolmalar şul fırsaty elden gidirmeler musulman doğunlar. Başka bir bellemeli zat olsa musulman doğunlar şu Recep ayı barada yayradılyan ve toslama hadislere esaslanıp aydılyan käbir bidgatlar var. Doğru, bu ayda ýaşy amallar etmeli, yan gaýdysymyz ýaly beter gaýrat etmeli, ihlasly bolmaly. Emma sünnette gorkadylan we öwredilen zatlar etmeli.
sogap kazanjak deyip aslı bami, yok mi, doğru hadise esaslanıyam ya toslama hadise esaslanıyam hiçbirine seretmen her eşten zadın edip görmeli değil. Kıynasak dana şu vakt şul ayet değişli kâvir zatlar yayradılıyor. Ve yayradiyanım yine de özünü ahun, alim, plan niptan diyen kişiler tarafından yayradılıyor. Misal için şolardan biri musulmanlar regaib namazı diyorlar. Regaib namazı. O näme Recep ayının ilkinci cuma akşamı diye şouna ağız beklemeli. Şounun akşamım yani heptanın cuman bir günü ön yani dördüncü günü oluyor. Şouna ağız beklemeli ve şounun akşamım yani cuma gününün akşam hesaplanıyor. Akşam bilen yatsı aralığında 12 rekat namaz kılmalı diyorlar. Ve şunu yayra diyorlar internette de hatta kafirler vaaz edip yayra diyor. Hava Müslümanlar onlar. Ine şul Ahl-i Sünnet'in köne ulemaları kitaplarına bellep geçiptirler. Şul namaz bid'at namaz toslama hadise esaslanıp yayradılan gurrun. Toslama hadise esaslanıp yayradılan gurrun. Hava misal için bunun toslamadığını, bid'attığını, ervet zattığını aydiyan alimlerden misal versek, İmam Nevevi rahimahullah bu barada aydıp geçiyor, Mecmu' diyen kitabında hava diye Salatul ma'rufatu bi salatul regaib ve hiye 12 rak'a tusalli beynel magribi vel işai leylete evvele cum'a fi recep ve salatul leylete nusfu şa'ban 100 rak'a ve hatani salatani bid'atani munkarani kabihatani ve la ya'tar bi zikrihuma fi kitab Kutul Kulub İhya Ulumuddin diye İmam Nevevi rahimahullah Recep ayının ilkinci cuma akşamı yatsı bilen akşam bilen yatsı aralığında kılınayan ve regaib namaz deyip atlanırlayan namaz diye ve Şaban ayının 15'inde kılınayan 100 rekatlık namaz diye bu iki namaz diye bid'atani iki saniye bid'attır diye münkerdir kabihatani ervettir diye ikfem ervet münker bid'attır deyip ay diye ve sonra devam ediyor yankı gapında bular barada diye Kutul Kulub ve İhya Ulumuddin yal kitaplarda aydılıp geçilmekliği seni ağlatmasın diye. Ve yine de o kitaplarda diye وَلَا بِالْحَدِيثِ الْمَذْكُورِ فِيهِمَا فَإِنَّ كُلَّ ذَٰلِكَ بَاطِلٍ Ve yine o kitaplarda bu namazlar barada aydılıp geçilen kâfir hadisler seni ağlatmasın diye çünkü o hadisler batıldır diye, toslamadır diye. Yani hadis deyip aydılıyor ama näme? Doğru hadis değil, sahih hadisler değil, toslama hadisler diye. Ondan sonra devam ediyor. Kâfir imamların bu barada savab mukadib ve istihbab yani mustahab görüp diye yadan zatlar hem seni ağlatmasın diye bu galattır diye hatadır, yanlıştır deyip ay diye. Ondan sonra diye Ebu Muhammed Abdurrahman bin İsmail el-Maqdisi diye bu iki bid'atı diye iptal etmek için inkar etmek için bir kov kitap yazdı diye Allah rahmet etsin deyip sonra onu neyme şey deyip salığı veriyor. Yine Müslümanlar Ahl-i Sünnet'in ulu imamlarının İmam Nevevi rahimahullah şu namazın bid'attığını ervet bid'attığını munkar bid'attığını ve batıl hadise esaslayanlığını İhya Ulumuddin Kutul Kulub yal kitaplarda aydılmaklığı kâfir imamların savab mukadib yazan zatları siz ağlatmasın niye bular bid'at deyip aydiya. Bundan başka da Müslümanlar bir sürü zatlar yayra diyorlar. Bid'atçılar Recep ayını okulayan doğa şunu 100 kez okumalı, mun plança 100 kez qaytalamalı. Ondan Recep ayının ilkinci 10 gününü okulayan namaz, ikinci 10 gününü okulayan namaz, sonki 10 gününü okulayan namaz diye. Ondan Recep ayının
27-nji gijesi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Isra ve Miraja götürülen gijesi, şol gije üýşmeli, sadaka bermeli, awayanqy süýjülük paýlamaly, eýtmeli, beýtmeli, şoňa meňzeş kän gurrunlar ýaýra diýerler. Ulamalarymyzyň belläp geçişi ýaly musulman doganlar, şularyň hiç biriniň asly we esasy ýok dinimizde. Sonradan ýanky ýaly toslama hadislere ýa-da zaýyf hadislere esaslanyp bir zat diýipdir. Şeydip alıp götürüp ýaýrak giden zatlar. Hiç bir sahabalardan misal üçin Rajab aýynyň ilkinji juma agşamy 12 rekat namaz kılanlygy barada hiç bir rivayet ýok. Ulamalarning diýişýäli. Ýa bolmasa Rajab aýynyň 27-nji gijesinde Peýgamberimiz Miraja götürilipdir diýip sahabalar üýşüp arasynda jemlenip bir zat edenlikleri şu günümizde käbir adamlaryň edişýäli. Sahabalardan hiç rivayetler yok. Ya bolmasa 4 mezhep imamımızdan Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed, Allah hemmesine rahmet etsin. Olardan bular barada hiç zat rivayet edilmendir. Sonradan näçe ýyldan soň adamlaryň özleri tapyp şeýdip gapdylynan süýjü zat ojuk-bujuk paýlap 27-nji gijesi üýşeliň diýip misal üçin ya bolmasa ýanky salaty ragaýb diýilen zat hijri 400-nji ýyldan soň tapylan zat. Filistin taraplarda bir adam sesi oğudan eken, şo çaýda arkasynda adamlar jemläp okap başlatdy, soň şeýdip ýoşadan adamlar üýşüp şeýdip halkyň içine girip ýaýrak gitdi diýär şu zatlar. Hiç biri sahaba döwründe ýok, sahabadan rivayet, Allah hemmetinden razı bolsun rivayet edilen ok, sahih hadislere esaslanmaya. Ulamalarymyz şeýdip näme belläp aýdýarlar. Ya bolmasa Rajab aýynyň umumunda Rajab aýyň aýtdyk haram aýlardan. Bul aýda edip bilinçe salih ýaşy amallar etmeli, agzy beklemeli, nefil namaz okumaly. Emma Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu planın juwuny tut diýmedik bolsa, plan juwuny plan rekat namaz kıl diýmedik bolsa, ya bolmasa 27-nji gijesi men Miraja çykan gijemdir, şol gije üýşmeli oturmaly diýmedik bolsa, etmedik bolsa, sahabalar etmedik bolsa, onda bizem näme şu hukman şu belli bir gün belläp ýürüýte insanlara şonu şeýdip öwretmeklik ýalňyş musulmanlaryň hususan ýanky ýaly batyl we ýalan hadislere esaslanyp ýaýratmaklyk ýalňyş. Çünki bärde näme ba? Peýgambere töhmet we sallallahu aleyhi we sellem diýmedik we adan diýdi diýmek ba. Bu da eýam howpul zat musulman doganlar. Misal üçin el-Hafiz ibn Hajar Tebyinul Acab bima warada fi şehr Rajab atlygy kitapçığında Rajab aýyna degişli käbir zatlary aýdyp geçen kitabyna diýe lem yerid fi fadli şehr Rajab wala fi siyamihi wala siyami şey'un minhu muayyan wala fi qiyam leyla mahsusatun fihi hadithun sahihun yasluhu lil hujja. Rajab aýynyň haram aýlardan bolmagyndan daşgary ýene bir faziletiniň bardygy barada we ona mahsus orazanyň agz beklemäniň bardygy barada ýürüýte şu Rajab aýyna plan güni diýip mahsus bir oraza barada ýa-da şoň plan gijesinde bir şoňa mahsus namaz bardyr diýip diýe delil bolup biljek sahih hadis rivayet edilmedi diýe, gelmedi diýip aýdýar. Umumunda ýanky faziletli aýlardan diýdik. Haram aýlardan diýdik. Emma ona goşmaça şu gijesinde, şu günniýinde ondan artykmaçlyk şu fazileti bar diýip diýe näme delil bolup biljek hadis gelmedi diýip aýdýar. Hafiz ibn Hajar rahimahullah. Bu barada musulman doganlar ýanky 10 rekatlyk namazyň bidgatlygy barada, başga da Rajab aýyna ýaýradylan bir sürü toslama zatlar barada başga da alimlaryň sözü bar. Biz delil bolsun diýip näme şu iki alimyň sözüni getirdik. Yani biz diýemok bu bidgatlygyny, men diýemok ýa plan ahun diýenok günümizde. İmam Nawawi ýalak ulu alimler aýdýar. Ondan İbn Rajab el-Hanbali, İmam Suyuti rahimehullah ýaly alimler hem belläp geçýär. Başga da alimler aýdyp geçýär. Bu barada sahih hadislerin ýokdugyny İbn Hajar ýaly rahimehullah ýaly ulu alimler aýdyp geçýär. Bizim sözümüz öýtmesinler käbir musulman doganlarymyz. Eger häzirem şular dogurmy ka
diýip inanyp ýören bolsalar, ana şol alymlaryň sözlerini özleri alsynlar, okap görsünler, gözleşdirip görsünler. Indi käbir musulman doganlarymyz häzir hem düşünmän şeýle diýmek mümkin. Ay namazda onda näme ziýany bar? Ya orada da näme ziýany bar diýmek mümkin. Yine gaýtarap aýdýan musulman doganlar dersimiziň başynda da aýtdyk. Umumunda haram aýlardan bolanlyk üçin umuman nefil namaz kılmak, umuman nefil ağız beklemek, zikirler etmek, yaxşı amallar etmek näme gerekli. Şol aýda şol zatlar köprak etmeli salih amallary. Emma Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem diýmedik zadyny diýdi diýip peýgamberi guruladyp, o ýok namazlar çykaryp şunu sogap bar, ay şunu şu zikir aýtsaň plança sogap gazanýan diýmek bu näme bolýar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yalan ýönkemek bolýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Muslim hadis kitabynda men haddese anni bi hadisin yura annahu kezib fehuve ahadul kazibin diye. Kim yalanlygyny bilip durup meniň adymdan bir hadis aýtsa diye iki yalançyň biridir diye. İki yalançyň biri diýene yalançyň biri şo yalan hadisi düzýän kişi onu ýaýra diýenem ikinji yalançy boldygy diye. Ina hop şol ýerde musulmanlar onlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adından bir yalan hadis aýdypdyr. Bir musulman bende de onu inanyp amal etjek bolup ýör. Senem şo yalana eger bilenden soň ýetirilenden soň inanyp şoňa amal edip ýörseň, aýam bu näme yalana golluk bermek bolýar. Başga hadisde Sahih Buhari hadis kitabyna gelýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: kim bil qaslayın maňa yalan ýönköse, yani diýmedik zadymy diýdi diýse diýe dogzakda yerine taýinlensin diýe. Indi ünswer musulman doganlar şu ýerine. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adından toslama hadis ýaýratmak haram. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adından bir de aýdypdyr, hadis diýip yalan. Şonu ýaýratmak haram. Ünswer. Inni toslama hadisi ýaýratmak haram bolup durqa. Bir jahil musulman ol toslama hadisi ananyp oňa amal edýän bolsa, oň ýagdaýyna hilek erwet bolar. Siz pikirlenip görün musulman doganlar. Yani 10 rekatlyk namaz barada hadis toslama onu ýaýratmakdan geçen oňa amal edýärler, musulmanlar oňa amal etmäge çagyrýarlar. Ina belanirden turýan musulman doganlar. Ina agzalyk getirýän zatlar şu bidgatlar musulmanlaryň arasyna. Ondan bir benden bir çykyp dogrusyna aýtsa, ey adamlar, musulman doganlar şol bidgat bir toslap aýdypdyr şunu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir, sahabe etmändir. Nefil namazy okujak bolsaň oka bermeli, emma nefil okujak diýip ýalandan oňa plan şerekat diýip Peygamber gurultmalar diýse, şol ýanky aýdylan gepiň dogrulygyna inanyp ýören başga bir musulman näme diýär, dawa edýär. Ýok diýär, dogry diýär. Ol ahundady diýär, beýdi, plan tagfir pir peýdi diýip aýdýar. Ol pirem ýalňyş bilýär, pir perişte däle. Pirem bolsa, näçe ahunam bolsa, qaram bolsa, hafızam bolsa, ýalňyş bilýär. Ünswermändir. Ine ýani okadyga İmam Newawi rahimahullah näme diýär? İhya ulumuddin diýä aýdylýan zatlara diýä alınmaň diýä. İhya ulumuddin İmam Gazali rahimahullahu kitaby. Emma näme? Allah rahmet etsin şu meselede ünsünden gaçypdyr, ýazypdyr şonu. Belki şoňa ýeten näler käbir zatlar. Şoň üçin ay alim diýdi, pir diýdi diýip körek etmeler musulman doganlar. Näme etmeli? Aslyn tapmaly. Gözlemeli, sahabeler edipdirmi, anyklaşdyrmaly. Emma biz näme diýäs bugun kunna? Alanyp ýörsiň, şoň aslyny tap, gözleşdir diýilýär bolýan, beter oňa adamdaky aýsen wahabi, aýsen bir zat diýip näme? O dogry aýdýan adama beýdip adamdaky goýup berýärler. Ine musulman olanlar bidgatyň ziyany şul. Bidgatyň ziyany. Musulmanlaryň arasynda şu bidgatlaryň üstünde näçe agzalyklar turýar. O bir açın yürekden mung dogrulygyna inanýar, o bir mung ýalňyşdan düşünürjek bolýar, şeýdip bir-biriniň gowunyna degişip, bir-biriniň hakyna girip, bir-biriniň arkasyndan gurulap, bir-birine at takyp näçe goh galmagal turýar.
ine musulmanlygynyr bidgatyň berýän ziýany şol. Bidgat diýilen zat musulmanlygynyr sogapmy gadyp soňradan dine goşulan zatlar. Delilsiz sogapmy gadyp soňradan dine goşulan zatlar. Din şey dip ýykylýandyr, bidgatlaň usulen ýykylýar. Musulmanyň arasyna agdalyk şu zatlaň usulen girýär. Şoň üçin musulmanlygynyr bir zat amal etjek bolsak, şoň soralyň Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis gelip diýýärler, bolýan şu hadis sahihmi? Haýsy kitapda wa 4 mezhep imamlarymız näme diýipdir? Sahabalar edipdirmi? Şonu gowy edip soralyň, anyklaryň musulmanlygynyr. Bu dersimiz musulmanlygynyr Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň hadisi şerifi bilen tamamlalyň. عن أبي نجيح الأرباذ بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مؤدع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجز، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. صحابة أبي نجيح الأرباذ بن سارية رضي الله عنه أيديا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeýle bir wagz etdi diýär. Şeýle bir wagz etdi diýär. Ol wagzyň täsirinden kalplerimiz titredi, gözlerimiz ýaşardy diýär. Şonu aýtdyk diýär ya Resulallah. Sen bu edýän wagzyň, bu nasihatyň goýa bir hoşlaşyp barýan adamyň wagzy nasihaty öwdü ýalakla. Bize wesiýet nasihat berdiýdik diýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men size diýär takwa bolmaklygyňyzy, Allah Taala'dan gorkmaklygyňyzy wesiýet edýän. Men size başyňyza hatda bir guly hem baş sönedik goýsalar, diňläp tagat etmekligiňizi wesiýet edýän" diýip aýdýar. O dowam edýär: "Menden soňra diýär siziň ýaşajaklaryňyz diýär köp ihtilaflar, agzalylyklar görersiňiz diýär. Şonna diýär: "Fe'aleykum bi sunnati." Siz şonna meniň sünnetime ýapyşyň diýär. Ve Hulefâ er-Raşidîn diýär sünnetine ýapyşyň. 4 şahryarlaryň Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anhum şularyň sünnetine, şularyň ýoluna ýapyşyň diýär. "Azzu aleyha bin nawajiz." Azyz işleriňiz bilen ýapyşyň diýär. "Ve iyyakum ve muhdesatil umur." Dinne soňradan tapylan zatlardan äge bolun diýär. Çünki fe inne kulle muhdesatin bid'ah. Çünki her bir dinne täze tapylan zat bid'atdir ve kulle bid'atin zalala ve her bir bid'at diýä azgynlykdyr ve kulle zalalatin fin-nar. Her bir azgynlyk bolsa otdyr diýip aýdýar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu hadisi Ebu Dawud ve Tirmizi Allah ikisine de rahmet etsin rivayet edýär we Tirmizi Allah ona rahmet etsin näme hadisun hasanun sahih diýär. Hasan sahih hadis diýip aýdýar. Diýmek musulman doganlar, ene biz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tawşyrygyna eýermeli. Peygamberimiz bize näme tawşyrdy? İhtilaflar bolar diýdi, azalyklar bolar. Emma şonuň dermany çaresi näme? Siz meniň sünnetime ve sahabalarymyň 4 şahryarlaryň sünnetine azyz işleriňiz bilen ýapyşyň. Şolaň edin, şolaň ýolundan ýören Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünneti bilen ýöremeli. We dinde soňradan çykaran zat, dinne soňradan çykarylan zatlardan, bidgatlardan äge bolun diýdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ene biz musulman doganlar Peygamberimizin şu tawşyrygyna eýermeli. Şonu biz hak ýoly ýitirmez. Allah Taala'nın tawfiqi bilen hak ýolda durar şonu musulman doganlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.